Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 2-nji sentýabrynyň aksanyna Türkmenistanyň prezidentina täze metbuat sekretary bellenýär. Türkmenistanyň we Täjikistanyň daşary işler ministrleriniň telefon söhbetdeşligi Türkmenistan ýa Braziliýanyň arasynda syýasy geňeşmeler geçirilýär. Ýewropa futboluna soňky transferler ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelginde bolsa habarlarymyza geňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidentina täze metbuat sekretary bellenýär. Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen Azat Qadamow Jeparow başga işe geçmegi sebäpli Bereketli Toprak gazetiniň baş redaktory wezipesinden boşadyrlyp. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen KKG'li özgeldiği çary ýardyrdyp, başga işe geçmegi sebäpli Türkmenistanyň prezidentiniň metbuat sekretary wezipesinden boşadyrlyp. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Azat Qadamow Jeparow Türkmenistanyň prezidentiniň metbuat sekretary wezipesinden belenildi. Türkmenistanyň we Täjikistanyň daşary işler ministrleriniň telefon söhbetdeşligi. Täjikistan Respublikasynyň daşary işler ministri Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri Raşid Meredow bilen telefon arkaly söhbetdeşligi boldy. Bu barada Täjikistanyň daşary siýasat edarasynyň resmi saýtyna bilen geçilýär. Iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlary iki taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdürmäge degişli meseleler aralatma satlaşdylar. Şeýlekem öňde boljak saparlar hususan Merkezi Aziýanyň ýurtlarynyň baş tutanlarynyň konsultatiw duşçugynyň çäklerindäki daşary işler ministrleriniň duşçugyna taýýarlyk şeýlekem 14-15-nji sentýabrda Duşanbede geçirilen ýokary derejedäki sammitde görülýän taýýarlyk işler boýunça pikir alşyldy. Taraplar şeýlekem Sewtu halkara gün tertibiniň esasy meselelerini aralatma satlaşdylar. Türkmenistan bilen Braziliýanyň arasynda syýasy geňeşmeler geçirilýär. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekilhanasyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Aksultan Ataýew bilen Braziliýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili Sergio Franz bilen duşçu boldy. Bu barada Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekilhanasynyň resmi saýtyna bilen geçilýär. Duşçuk iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň geljegi, şeýlekem halkara guramalarynyň esasen Birleşen Milletler Guramasynyň çägine Türkmenistan bilen Braziliýanyň arasynda gatnaşyklar aralatma satlaşyldy. Mundan başga da taraplar 2024-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Braziliýanyň daşary işler ministrliginiň arasynda syýasy geňeşmelere gurama mümkinçiligini aralatma satlaşdylar. Doşuň ahyrynda elçiler iki ýurt üçin aýratyn gyzyklanma döredýän başlangyçlara özara gollaw bermek däwini dowam etdirmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Şeýlekem özara ileri tutulýan uğurlara ýetmek we Türkmenistan bilen Braziliýanyň arasyndaky köp taraplaryň hyzmatdaşlygy hasy çuňlaşdyrmak üçin işçi hyzmatdaşlyk etmek isleýänliklerini tasdikladylar. Ýewropa futbolundaky soňky transferler. Ýewropanyň öňde barjy futbol çempionatlarynyň tomusga transfer mövsümi tamamlandy. Mövsümiň ahyrky günlerinde Angliýanyň, Ispaniýanyň hemde Fransanyň çempionatlaryna çykjy diýen toporlar, käbir futbolçylar satyn aldylar. Käbirlerden bolsa başga topara wagtlaýynça kärnesine berdiler. Angliýanyň geçen ýylky çempiony Manchester City topary Cole Palmer'i Chelsea toparyndan satyp, onuň ornuny tutjak futbolçy bolan Wolverhampton toparyndan Matheus Nunes'i 40 koşmak 5 milyon funt sterlinge satyn aldy. Ispaniýanyň Barcelona topary bolsa, ýaş futbolçysy Ansu Fati'ni Angliýanyň Brighton gorawçysy Clement Lenglet'i Aston Villa toparyna kärnesine berdi. İspan topary bu futbolçylarynyň ornuny bolsa, Atletico Madrid toparyndan Joao Felix'i, Manchester City toparyndan bolsa Joao Cancelo'ny kärnesine aldy. Angliýanyň Manchester United topary Türkiýanyň Fenerbahçe toparynyň derwezejisi Altay Bayındyr'y satyn aldy. Johnny Evans bilen şertnama baglaşdy. Fransanyň çempionu Pasajer topary güýçli futbolçylary Lionel Messi hemde Neymaryň topardan gitmeginden soňra toparyň düzümini güýçlendirmek dowam edýär. Fransuz topary Eintracht toparyndan Kolo Muani'ni 95 milyon euro satyn aldy. Ine mehriban müştaqlar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna siýetirmekden habarlarymyz şolarydan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşigimize geňek sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.